Hemmäňe salam dostlar. Bugünkü videoda bolsa men nädip Taken 3 nädip skачать etjeňizi aýtjak dostlar. Eger de şular ýaly videolaryň dowamynyň gelmegini isleýän bolsaňyz kanala agza bolup video like goýup jaň-jagada açmagy ýatdan çykarmaň dostlar. Ondan ýöredik. Iň birinjilik bilen dostlar şu videoň aşagyna bir link goýjak, şoňa basýaňyz dostlar, bir gökçe hatdyr, şoňa basýaňyz. Soň startdan bir yer açylar, şeýle telefonlar oýunlar diýip bir kanal açylar dostlar. Näberden katyl diýendir, şoňa basyp şu taýdan Taken 3 apk diýip şunu menkide şu wagt skачать edilen. Men hazır şeýle Taken 3 pozýan. Pozumyna ýan gördüňiz. Ondan şu taýdan skачать edýäňiz, skачать edip bolandan soň şu basýaňyz dostlar. Ondan şeýdip skачать etmene çykana Taken 3 diýip ýükle basýas dostlar. Garaşýas. Näme ýükleýänçe. Ondan şeýle bir näme çykýar. Şu taýdan anladymy basmaň dostlar. Diğer aýryntylar diýip şoňa basýaňyz, onuň ýine de ýükleýine basýaňyz. Onuň näberde koduňy soraýar. Şeýle barmagyny basýan, ondan siz koduňyzdan bassaňyz bar, atpечаткаňyz bolsa atpечаткаňyzdan bassaňyz bar dostlar. Uygulama ýüklendi diýe bitdi basýan. Ana dostlar geldi. Näberde de Xiaomi näme ýüklendi diýip näme berýär, aşağı çykýar ana. Güvenlik taramasy. Ana Taken 3 girýär dostlar. Ana berde şeýle bir ekran geler, dewamy basýas, tamama basýas dostlar. Ana. Şeýle aç sesini boldur. Dostlar görýäňiz Taken 3. Kompýuterda käbiriňiz oýnanmaly biler. Käbiriňiz bilmeýänem bolup biler. Dostlar Taken 3. Şo videoň aşagyna gökçe hata basyp ýankyny skачать. Şo gökçe hata bassaňyz dostlar gönül starda girer. Şo taýda çykar dostlar. Ondan sonra skачать edip daýmaly. Ana dostlar, bu videoda şeýle gysgarajyk video boldy. Eger de şular ýaly videolaryň dowamyny gelmegini isleýän bolsaňyz kanala agza bolup video like goýup jaň-jagada açmagy ýatdan çykarmaň dostlar. Eýlek videolarda görüşýänçek hoş, sag bolun.